Yeňiş bilen kamarın pek söýgüsiniň süýjüje miwesi Tumarjan bugün bir ýaşaýar. Bagtyar çağalygyň we Bagtyar çağalaryň ýurdu bolan jan watanda Türkmenistanda doglan. Ine bugüne mödüniň şanly bir ýaş toýuny toýlaýan Tumar jegimizi şu pursatda bugünkü şanly günü bilen, doglan günü bilen tüýs ýürekden gutlaýas. Tumar janyň ýaşlygyň bolsun, iň Bagtyar gyzagalaryň biri bolup geçsin. Tumar çıkanım dolanyň gutly bolsun. Tumar jegim uzak ýaşa. Yeňiş dostumyň, kamar doganymyň mehriban perzendi Tumarjan, doglan günüň gutly bolsun. Ýene bir ýola gutlaýas tüýs ýürekden. Tumar ne soň wagtyň geçmek bilen mana üçin başlardyň, söz üçin başlardyň ana şonda Jeyhun Production'yň video ýazgalaryna öz bir ýaş doglan günüňe sineden wagtyň öz ýakylaryň mehribanlaryň sen hakda nägile ajaýyp arzuwlaryň bardygyny görersiň. Şol arzuwlaryň hemmesi arzu bolup galmasyn, olaryň bary amalaşdyn, durmuşa geçsin. Tumarjan öz ýakylaryň sen hakda edýän hemme arzuwlaryny, umytlaryny hasyl eýleýän perzent bol. Like a rainbow butterfly, kiss me and I will sing the angel's lullaby. Won't you be light with me, like a rainbow butterfly? Believe and you will see all the colors in the sky. Mehriban tomaşaçylar, siz üçin ajaýyp bir täzeligim bilen bar. Saparymrat Türkmenbaşy trawynyň etrap merkezine ýerleşýän birinji sport tesgasy öz gapylaryny diňe bir sport şäherleri ýaşlar üçin näle eýsem, dürli bayramçylyk dawarlar üçin, ýaş toýlar üçin, sünnet toýlar üçin, şeýle-de bag toýlar üçin, has hakyky gelin aljy gedimi üçin öz gapylaryny giňden açýan mehribanlar. Owadan dekorasiýa bilen bedelen stadionna siz ödüňiziň ýatdan çykmajak günüňizi hasam şokully bellärsiniz. Fly with me like a rainbow butterfly, kiss me and Tumar, I will sing doglangyň bilen. Tumar doglangyň gutly bolsun. Won't you be light with me, like a rainbow butterfly? Believe and you will see all the colors in the sky. Mehriban ýoldaşlar, şatly günler üçin, doglan günler üçin, gelin aljy gedimler üçin sport tesgasy bilen habarlaşmak isteseňiz telefon belgileri. Sizi toýly günde hasam owadan görkezjek toýly baslar üçin, milli egneşikler üçin, çağ geçikler üçin habarlaşmak üçin hem Gülzaman toy salonynyň telefon belgileri. Owadan günleriňizi ýokary hilli video ýazgylarda galdyrmak isteseňiz Jeyhun Production'yň telefon belgileri.
4 yıldız foto studiyası bilen habarlaşmak isteseňiz telefon belgilerimiz. Onunla mehriban tomoşaçylar ýene de şadlykly günlerde, toýly günlerde diýdarlaşýançak. Hoş, sag bolun. Bu ýoksa da, meň bilen habarlaşmak isteseňiz telefon belgim